Salam. Atabatan TV YouTube kanalının Atabatan haberler gepleşimizin mehriban tamaşaçıları. Hormatly tamaşaçılarımız, bugün Atabatan haberler gepleşimizi biz size pandemiya sebäpli yatırılan uçar bilen gatnawlar boyunça biletlerin töleğini İstanbul'a qaytarıp almak barada maglumat yetirmek isleýäris. Öň size haber berişimiz, ýani Türkmenistan aviakompaniyasy pandemiya sebäpli yatırılan halkara uçar gatnawlar üçin satın alınan biletlerin hareket ediş möhletini biraz awaltdy. Olary 2023-nji ýylyň 28-nji fevralyna çen çalyşyp bolýar. Bellemeli zat, bu biletler maglumat 2020-nji ýylyň martyndan öň satyn alınan biletler bolmalydyr. Eýsem bu biletleriň tölegini İstanbul'a nirede alyp bolýar. Ine bugünkü habarymyzda size bu barada maglumat yetirmek isleýäris. Hormatly tamaşaçylarymyz, bilişiňiz ýaly biz eýen bir ýyldan gowrak bäri Atabatan TV YouTube kanalynyň üstü bilen size wajyp video habarlary, şeýle hem türkmen ufatlary we ýyldızlary bilen gurnalan biri-biriniň gyzykly gepleşikleri, türkmen kinolary we şeýle hem bir näçe video maglumatlary yetirip gelýäris. Kanalymyza agza bolanlar bu habarlardan eýem habarly. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz gepleşikleri YouTube'a girmeden tamaşa etmek isleýänleriň islegini kanagatlandyryp, täze platform atavatantv.com saytyny döretdik. Siz ähli gepleşiklerimizi ol ýerden anfatlyk bilen tamaşa edip bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, inni bolsa İstanbul'a öň satyn alynan biletleriň pulunu qaytaryp almak baradaky habarymyzy dowam edýäris. Türkmenistan aviakompaniýasynyň Türkiýe döwleti boýunça biletleri satýan wekili Häkim Turizm kompaniýasynyň Atabatan TV kanalymyza gelip gowşan maglumata görä, Türkmenistan aviakompaniýasynyň 2020-nji ýylyň martyndan öň awzalan kompaniýadan satyn alynan biletlerini fevral aýynyň ahyryna çenli tölegini pul görnüşde alyp bolýar. Eýsem biletleri haýsy salgydan alyp bolýar. Kompaniýanyň İstanbul'da Mecidi Yekkeköy, Aksaray we Kadıköy'de ofisleri bolup, aşağıda size yetirilýän telefon belgilerinden habarlaşıp bilersiňiz. 0212 522 99 66 0212 526 11 51 0216 338 77 79. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz dün Atabatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatantürkmenistan.com saytyna Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan diplom ikrar edilýän halkara universitetleriň ähli ýurtlary boýunça dolu sanawyny yerleşdirdik. Şeýle hem köp sany türkmen ýaş oglan gyzlarymyzyň Türkiýede bilim alýanlygyny hasaba alyp, Türkiýede şeýle sanawa giren 61 ýokary okuw jaýynyň sanawyny hem saytymyzdan tapyp bilersiňiz. Halkara adat uçar gatnawlaryň dikeldelmegi bilen Atawatanymyza diploma bilen dolanyp barjak oglan gyzlarymyz üçin wajyp maglumat bolan diplom ikrar etmek üçin gerekli resmi namalaryň sanawyny hem saytymyza yerleşdirdik. Siz bu ähli maglumatlary saytymyzyň bilim sahypasyndan tapyp bilersiňiz. Mehriban ýaşlar, isle dünýäniň islenlik ýerine şol sany Türkiýede bilim alan, isle alan diplomuňyzy tasdiq edin. Şonda resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Şeýle hem siz Türkiýede bilim almak isleýän bolsaňyz, onda İstanbul şäherine yerleşýän bir näçe awraýly universitetiň Türkmenistany talipler boýunça ygtyýar wekili Atabatan danışmanlyk we terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Mehriban müştaklarymyz, habarymyz egerde size peýdaly bolan bolsa, onu komentariýa ýazyn, like goýun we paýlaşyň. Şonda habarymyz has köp tamaşaça YouTube tarapyndan görkeziler. Hormatly Atabatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, egerde siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atabatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam edin. Şeýle hem özüňize peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atabatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatantürkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň inniki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.